Päkligin, hoşniyetliligin, jebisligin hemde dost sogonlygyň bayram bolan mukaddes Gurban bayramy Daşowut welaýatyna da ýokary ruh welentlikde belenildi. Gurban bayramynyň 1-nji gününiň dawaralary Daşowut welaýatynyň Türkmeniň Agy binasynyň ajaýyp meýdançasyna giňden ýaýbanlanyrly. Kalpara nur paýlaýan Gurban bayramy ady bilen geçirilen bu dawara ösüşlerimiziň öz bolşly beýany boldy. Bayramçylygyň geçen ýerine döredilen gözel görnüşlerde sözüň dolu manysyna mukaddes Gurban bayramynyň belenilişiniň däp desturlary öz beýany tapdy. Ruh welentlige beslenen dawara berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, halkymyzyň müňýüllükliň dowamyna döredip, nesilden nesle geçirip gelýän däp desturlaryny, milli bayramlara sarpa goýulýanlygynyň aýdyň suwutnamasyny öwrüldi. Bedemen hiňilliklerde uçýan ýaşlar şatlyk, ajaýyp durmuşymyza bolan bu sonjuň owazy bolup ýanglandy. Milli däpleň häzirki döwrümizin täze öwüşgünleri bilen baýlaşdyrylmagy dawara gatnaşýanyň göwünlerini galkynlardy. Agyýlan görkana hatarlary, türkmen toýlarynyň gadymy görnüşleri, berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ajaýyp däp desturlary bilen munasyp utgaşdy. Dawaranyň geçýän ýerine gahrman arkadamyzyň bereketli türkmen saçagatly ajaýyp kitabynyň nusgalanyp, türkmen milli tagamlarynyň dörli görnüşleri taýýarlanyldy. Bayramçylyk münasibetli milli däp desturlary berja etmek bilen ýazylan toý saçaklaryny bezeýän dörli nagmatlar, süýjülükler türkmen topragynyň rızgal bereketini alamatlanyrdy. Welaýatyň bagşylarynyň mahmal uwaza çykyşlary, rowaşlyklary tarap ynamly gadam urýan, garaşdy baky bir tarap döwletimizde höküm sürýän hemişelik bagtyýarlygymyzyň aýdyň ýüze çykmasy boldy. Soňra bayramçylyk dawarasy Türkmeniň Agy binasynyň öňündäki ajaýyp meýdançasyna dowam etdi. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sunugat işgärleriniň joşgun aýdym sazlary diýsem göwün göterji boldy. Dörejilik toporlarynyň şany sene münasibetli ýürüýte taýýarlan çykyşlary asyrlyň dowamyna arzulanyp bellenilýän Gurban bayramynyň joşguny özüne jemledi. Bu ýerde aýdym sazyň owazy belentden ýanglandy. Welaýatyň medeniýet we sunugat ustatlary, dörejilik toporlary güneşli diýarymyzyň gaýtalanmajak gözelligini hemde halkymyzyň döredijilikli dähmetini, täze taryhy döwürde ata watanymyzyň gazanýan üstünliklerini wasp etdiler. Bu ýerde giňden ýaýbanlandyrylan sergi halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhyna degişli muzey gymmatlyklaryny synamagy, el işleriniň hemde amaly haşam sunugatynyň ýeten belent sepkitleri bilen ýakyndan tanyşmagy mümkinçilik berdi. Hoşniýetligi we birek-birege hormat goýmak ýörelgelerini pugtalandyrýan bu bayram welaýatyň etrapdyr şäherlerine hem uly şatlyk şowkuna beslendi. Toýlarymyzyň toýlary, bayramlarymyzyň bayramlary ulaşýan häzirki galkynşly döwrümizde geçirilen Gurban bayramynyň dawarasyna gatnaşanlar gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyklaryny beýan etdiler.